Ses gelýärmi? Mehriban doganlar. Ses. Salam, Alitaş, Yanardağ, Şeyh Mus. Hemäňize minnettar. Onu täzeden başlayan. Salam, mehriban doganlar, giçýärşi edidilleşler. Şuňky gönümel ýaýlymy biz Birleşen Milletler Guramasynyň umumy geňeşiniň 57-nji umumy geňeşiniň ýol başçylygyny alyp barýan Türk baş ilçi Volkan Bozkoruň Türkmenistana gurnayan sapar bilen baglaşdyrýas. Şoň üçin şu gün türkçe gurulmekçi biraz öňünden size duýduruş bermek istedim. Biz näme etmeli? Twitter'den paylaşdy, Twitter'den ýaýratdy. Baş tutan başlyk Birleşen Milletler Guramasynyň 57-nji umumy geňeşiniň başlygy şu suratda görýän adamyňyz. Özi Türk bolansoň siz hem türkçe bilýäňiz, düşünmek ansat bolar diýip şoň üçin başardyňyzdan Twitter'ın üstü bilen şol başlyga, baş tutana Türkmenistanaky adam hukuklary öz problemalaryny bilen baglanyşykly şoňa tweet göndermeňizi, iwermeňizi men sizden haýyş edýän şeýle tagalla başladylyň. Sebäbi men Twitter'den görýän hemme zat Gülaly Güllük diýe Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky wekilhanasyna barypdyr, görüpdir. Şoň işgärleri elbetde öz işgärleri bilen gürleşipdir. Soňa Reşit Meredif bilen gürleşdik. Owganistan meselesini, öz aragatnaşyklar meselesini ara alyp maslahatlaşdyk diýe. Indi berde ören möhüm bir ýagdaý bar. Ertir Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň hökümeti bilen ýygyderli ýagdaýda adam hukuklary boýunça geçirýän duşuşuklary maslahaty ýygynyny geçirilýär ertir. Indi häzir tweetlerine seretseň şu Türk başlyk Volkan Bozkurt Birleşen Milletler Guramasynyň 57-nji umumy geňeşiniň başlygy Türkmenistanyň paýlaşýa Twitter'den hemme zat Gülaly Güllük ýalyp Türkmenistana. Edil şartlygyny aýdyrýar. Şartlygy hamala eltip şol Birleşen Milletler Guramasynyň 57-nji umumy geňeşiniň başyna oturdup başlyk edilen ýaly. Näme üçin biziň bu Türk doganlarymyz alaýtarda biziň bilen taryhy, medeniýeti, dini, dili hemme zat bir bolan Türk doganlarymyz näme üçin beýdip ýalňyşýar? Näme üçin diktatorun tarapyny tutýar? Evet, iyi akşamlar, iyi geceler sevgili seyirciler. Bugün Dünya Türkmenleri Demokrasi Platformu Türkmenim kanalı canlı ýaýnyny ağırlıklı olarak Türkiye Türkçesinde sunmak istiyorum. Nedeni Birleşmiş Milletler 57. Genel Kurulu Başkanı Büyükelçi Türk Sayın Volkan Bozkur Türkmenistan'a ziyaret ediyor. Ve Twitter'dan paylaşımlar yapıyor. Güya Türkmenistan'da her şey mükemmel. Böyle bir izlenim sergiliyor. Türkmenistan'da biliyorsunuz insan hakları diye bir şey yok. Terim de yok. İnsan haklarının kendisine zaten ilk haram başı, siz Türkmen başı diyorsunuz, o Türkmen başı değil. Kendi halkına her yönden soykırım uygulayan bir diktatör Türkmen başı ünvanına sahip olamaz. Öyle bir şey hak etmiyor. Yalakalığı artık bırakmamız lazım. Artık bizim gerçekleri konuşmamız lazım. 93 yılından beri Türkiye'de yaşadım 2019'a kadar. Ve sürekli söyledim, dedim ki kardeşler, arkadaşlar, eğer siz Orta Asya'daki Türk devletlerindeki diktatörlükleri kınamazsanız, illa protesto edin demiyorum tabii ki, yani onları uyarmanın her türlü yolu var. Siz diplomatsınız, siz diplomasi ustasısınız. Ondan dolayı
Konuşturun ya diplomasiyi. Neden Türkmenistan'da insan hakları yok? Neden Türkmenistan en basiti Türkmenistan Covid-19 dedikleri veya koronavirüs var, insanlar kırılıyor, insanlar ölüyor ama bunlar hala ülkede koronavirüsün olmadığını iddia ediyorlar. Ama önlemler hepsi tamamen koronavirüsle ilgili önlemler. Sınırlar her şey kapalı, her şey kısıtlı. Tabii yavaş yavaş açılıyor, yavaş yavaş kaldırılıyor sınırlamalar ama en basiti bu. Bunun haricinde ifade özgürlüğü hiç yok. Yani normal bir vatandaş bırakın memleketin halini, kendi haliyle ilgili bir şey söylediğinde vatandaş hemen hapse atılıyor, yok ediliyor. Hapishanelerdeki şartlar zaten yani orta asırda bile olmayan, orta asırlardaki en kötü zindan şartları bile bizim hapishanedeki şartları görse herhalde şaşırır gibime geliyor. Şimdi eğer biz kardeşsek, Türkmen, kocaman, karaman, Türkmen kelimesi bazı palavracıların söylediği gibi Türk-i imandan falan türemiş değil. Eğer biz Türksek, Türkçe de konuşuyorsak, Oğuz dilini, Türkmen dilini de konuşuyorsak, o zaman biz kendi adımızı kendi dilimizdeki ifadeyle anlatmamız gerekiyor, değil mi? Kocaman, karaman, yani kocaman, daha da koca, kocaman, karaman, daha da kara, Türkmen, daha fazla Türk, Türk'ün özü, Türk'ün aslı, Türk'ün mayası, man, men ekinin getirilmesiyle oluşmuş bir isim Türkmen. Bunun Türk-i iman yok, işte İslam'ı kabul ettiler de imanlı oldular da şöyle de böyle de Türk-i iman da yok, iman da şu alakası yok. Biz İslamiyet'ten de önce, biz yaratıldığımızdan beri imanlıyız. Biz tek Tanrı'ya, gök Tanrı'ya inandık geldik. Onun için dua edeceğimiz zaman, bir şey isteyeceğimiz zaman ne yapıyoruz? Göğe bakıyoruz. Neden? Gök Tanrı, tek Tanrı. Bir de Nebesneye Türki deniyor. Göktürkler. Gökten getirilmiş, indirilmiş Türkler. Bazı rivayetlere göre başka gezegenden geldiğimiz söyleniliyor. O ayrı bir konu. Oğuzhan atamız tüm dünyayı fethetti ve adaleti sağladı. Şimdi Sayın Başkan Volkan Bozkır Türkmenistan'ı ziyaret ediyor. Birleşmiş Milletler 57. Genel Kurulu Başkanı olarak. Şimdi sadece bu başkan değil, ben de bir Türkiye vatandaşıyım. Ben aynı zamanda Türkiye vatandaşıyım. 9 yıllık TRT'de emeğim var. Şimdi siz ne zamana kadar Türkmenistan'daki insanlık dışı suçlara, cinayetlere göz yumacaksınız? Veya bunlar yokmuş gibi davranacaksınız? Her şey para mı? Türkiye'den her şeyi gönderiyorsunuz Türkmenistan'a. Para kazanıyorsunuz, tamam, eyvallah. Ama Türkmenistan'ın halkı ne durumda? Artık kan ağlamıyor, artık gözyaşı yok, kan da yok, kurudu. Türkmenistan'ın tüm kaynaklarının kuruduğu gibi zulümden, zalimlerden Türkmen halkının kanı da kurudu, gözyaşı da kurudu. Şimdi en basit, daha yeni taze bir haberi paylaşacağım sizinle. Türkmenistan'ın nüfusunun 6 küsur milyon olduğu iddia ediliyor. Bu Aşkabat'taki diktatörlük rejimi tarafından ortaya atılan, ileri sürülen bir iddia. Yeni bir araştırma yapıldı ve Türkmenistan'ın içindeki
hükümetin kendi kurumları, resmi kurumları araştırma yaptı. Şu anda Türkmenistan'da ne kadar insan yaşıyor? 2 milyon 700 bin civarında. Bu da tam net değil ha. Ama diktatörden, haramdağdan ölüm cezası almamak için, zindana atılmamak için şişirle, abartıla bu sayı 2 milyon 700 bine getirildi. Resmi olarak Türkmenistan makamları bunu açıkladı. Türkmenistan'da şu anda 6 küsur milyon insandan, vatandaştan 2,5 milyondan biraz fazla vatandaş yaşıyor. Neden diye sordunuz mu? Şimdi Türkmenistan'daki insanlık dışı siyaset, Türkmenistan'daki vatandaşlara uygulanmakta olan soykırımlar, kültürel, psikolojik, fiziksel, finansal, adına ne koyarsanız koyun. Bu soykırımlar uygulana geliyor. Niyazov'dan beri. Daha öncesi Stalin. Stalin'in bunlar birer evlatları. Sadık evlatları. Rusya vazgeçti. Ama bizimkiler hala Stalincilikten vazgeçmedi. Hala Stalin'i hatırlayıp ağlayanlar olduğunu biliyorum. Hala Stalin'i iyi bir lider, iyi bir devlet adamı, siyaset adamı gibi göstermeye çabalayanlar olduğunu biliyorum. Üzülerek söylüyorum bunları. Ne yazık ki. Böyle kendi celladına aşık olmuş kimseler var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türk yetkililer, eğer siz Türkmenistan'daki bu cinayetleri, Türkmen halkının artık kanının, gözyaşının kuruduğunu, artık ezilmekle yok olduğunu, yok olmak üzere olduğunu kabullenmek istemiyorsanız size sözüm yok. Ama şunu unutmayın. Unutmayın. Ben Türkiye'deyken de söylüyordum. Siz kendi kardeşlerinizin diktatörlükler altında yok olmasına seyirci kalırken aynı diktatörlük, aynı zulüm sizin de başınıza gelecek. Niye gelecek biliyor musunuz? Kendi kardeşlerinize sahip çıkmadığınız için, kendi kanınıza, kendi geninize, kardeşinize sahip çıkmadığınız için aynı zulüm sizin de başınıza gelecek. Hiç unutmayın. Kaçacağınız, edeceğiniz yer yok. İstediğiniz kadar slogan atın. İstediğiniz kadar hava atın. İstediğiniz kadar para basın. Kaçacağınız yer yok. Aynı zulme siz de maruz kalacaksınız. Ondan dolayı kendi çocuklarınızın, torunlarınızın, gelecek kuşaklarınızın iyi bir hayatta yaşamasını istiyorsanız Türkmenistan'daki zulüme dur deyin. Eğer bu zulmü durdurmazsanız aynı zulüm çok kısa zamanda Türkiye'deki sizin çocuklarınızın, sizin geleceğinizin başına musallat olacak. Biliyoruz, çok iyi biliyoruz. Diktatörlerle iyi para kazanıyorsunuz. Diktatörlerle çalışmak kolay. Çünkü bir kişiden bitiyor iş. Gidiyorsun, rüşvetini veriyorsun. Kapı kapı dolaşmıyorsun. İşi bitiriyorsun. Ne güzel. Al gülüm ver gülüm. Tamam. Ama bunun devamı, bu kazandığınız haram paralarla siz mutlu olabilecek misiniz? Kendi çocuklarınıza, torunlarınıza güzel bir hayat bırakabilecek misiniz? Bu kadar zalimliğin, bu kadar işkencenin, bu kadar ölümün, bu kadar soykırımın, bu kadar insanlık dışı işlerin, haram işlerin cevabı olmayacak mı zannediyorsunuz? Hesapsız mı kalacak zannediyorsunuz? Tamam, Türkmenistan'a gittiniz, birkaç gün keyif ettiniz, yediniz, içtiniz, gezdiniz, tozdunuz, her şeyin tadına, keyfine baktınız, beleşe döndünüz. Böyle bitecek mi zannediyorsunuz bu iş?
Bunun vebali yok mu? Hiç mi sizin vicdanınız yok? Hiç mi sizin vicdanınız sızlamıyor? Şimdi 6 küsur milyon nüfusu olan Türkmenistan'da kalan nüfus resmi açıklama 2,5 milyonun az üstünde. Ne deniyordu? Deniliyordu ki Türkmenistan'ın nüfusunun %60'ından fazlası, %60 ile %70 nüfusu yurt dışında. Yurt dışındakilerin de aynı şekilde yarısından fazlası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Türkiye'deki vatandaşlar bizim soyumuz, sopumuz, kökümüz, ötemiz, aslımız, dilimiz, dinimiz, kültürümüz bir diye sahip çıkıyor. Ama Türkiye'de Türkmenistan vatandaşları neler çekiyor, neler? Ne gibi şartlarda yaşıyorlar? Ne gibi şartlarda çalışıyorlar? Sokaktaki köpek dahi dayanamaz. Türkmenistan vatandaşlarının çoğunun Türkiye'deki çalışma şartlarına, yaşam şartlarına çoğu hani dayanıklı deniyor ya hayvan, sokaktaki köpekler dahi dayanamaz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hiçbirisi dayanamaz. Ama bu kadar zor şartlarda çalışan vatandaşların aldıkları para tatmin ediyor mu? Hayır. Ucuz iş gücü veya bunun adı modern kölelik. Siz modern köleliği destekliyorsunuz. Dediğim gibi Türkmenistan'daki cinayetlere sessiz kalırsanız aynı cinayetler sizin başınıza gelecek. Şimdi Birleşmiş Milletler 57. Genel Kurulu Başkanı Volkan Bozkır Türkmenistan'ı ziyaret ediyor. Türkmenistan'da güzel ağırlanıyor, geziyor, tozuyor. Tamam. Biz özellikle Türkiye'deki Türkmenistanlı vatandaşlar ne yapmamız lazım? Twitter'den 2'de 1 paylaşım yapıyor başkan. Siz de durmadan tweet atın. Bak bu Twitter konusunu size ta ne zaman Ragıp Kamil İlbey söyledi. Dedi ki Twitter'de etkin olun. Twitter'de derdinizi anlatın dünyaya dedi. Ama bakıyorum Türkmenistan vatandaşları sanki halinden memnun gibi kimsenin aktif sosyal medyada bir hareketi yok. TikTokçular var. TikTok'ta kendimi zorladım. Dedim bugün hani canlı yayın yapmadan önce bir bakayım. Belki faydalı bir şey görürüm falan. Yok. Boş boş laflar, küfürlü konuşmalar, şunlar bunlar. Vatandaşın bir de diktatör yetmez gibi kendi aramızda öyle bir şerefsizler, öyle bir kansızlar, soysuzlar, vicdansızlar, satılmışlar var ki ne zaman bu halk, ne zaman bizim vatandaşlarımız kendi insan haklarını, kendi haklarını talep etmeye başladığında hemen sağdan soldan muhalifmiş gibi aktif bu işlere katılıyormuş, katılacakmış gibi hareketlerle insanların dikkatini dağıtıyorlar veya korkutuyorlar veya ortaya çıkabilecek kimseleri halkı doğru yönde yönlendirebilecek kimselere töhmet atıyorlar. Karalama kampanyası, yalan, algı yönetimi, durmadan algı yönetimi böyle. Bakıyorsunuz bizim interneti ne için kullanmamız lazım? Türkmen halkının problemlerini çözebilecek, çözme konusunda bize yardımcı olabilecek kimselere ulaşmak için interneti aktif kullanmamız gerekiyor. Ama biz TikTok'ta affedersiniz boktan işlerle meşgulüz. Bakıyorum TikTokçulara. Bu mu ya? Bu mu? Tamam.
Yok Türkler bir şey yapmıyor. Uluslararası kuruluşlar bir şey yapmıyor. Onlar bir şey yapmıyor falan. Tamam. Önce siz ne yaptınız? Siz ne yapıyorsunuz? Bunu bir düşünmeniz lazım. Şimdi bizim çoğunluğumuz yurt dışında. Dolayısıyla Türkmenistan'la ilgili yapılacak çalışmalar Türkmenistan gerçeği üzerinden yapılması lazım. Klasik şeyler değil. Ya işte ülkenin içinde bir şey yoksa, hareket yoksa dışarıdan bir şey yapılamaz. Ya ülkede insan mı kaldı kardeşim? Yapacak insan mı kaldı? İş gücü, elinden iş gelen kimseler, kendi ayağı üzerine durmayı beceren, becerikli kimseler hepsi gitti yurt dışında. Doğru düzgün adam kalmadı. Rejim destekçileri hariç. Bu durumda, bu gerçek varken siz nasıl Türkmenistan'ın içinde bir şey yapacaksınız? Hiçbir şey yapamazsınız. Afganistan konusunu diyor görüştük diyor. Afganistan konusunu görüştüysen başkan şunu da sorsana. Şunu da sorsana. Sizin Taliban'la işbirliğiniz, ticaretiniz nedir arkadaş? Buradan kimler nemalanıyor? Kimler faydalanıyor? Aşkabat'ta elit binalarda, lüks binalarda, lüks dairelerde yaşayan Talibanlar, iş kurmuş, ticaretle, biznesle uğraşan Aşkabat'taki Talibanlar ne ayak? Arkadaş, ne iştir bu? Bunun aslı astarı nedir diye sormaz mısınız? Yoksa bizim Cuma Sapar gibi siz de şu dinci Mürsi gibi şeyde idam edildi ya Mısır'da. Çıkmış Cuma Sapar İstanbul'da Mısır'daki Mürsi'yi anan bir protesto sezonu açıldı falan filan. İşte bizim içimizde aktif olabileceklerimiz de böyle kafa karışık. Celladına aşık olmuş. Mürsi'nin davası kim? Türkmen'in davası kim? Ne alaka yani şimdi? Dolayısıyla Türk yetkilileri de Türkmen davasında, milli davasında, kardeş davasında değiller. Arkadaşlar, bunu iyi bilin. Bunlar Arap sevdalısı. Bunlar Bedevi sevdalısı. Bunlar çöldeki deveye binip devenin sidini içip sidini yıkanıp öyle kutsandığını zanneden mantıktaki kimseler. Durum bu. Dolayısıyla kimden yardım isteyeceğiz? Bizim gibi düşünen, gerçekleri anlayan, kavrayan vatandaşlardan yardım istememiz lazım. Her şeyden önce bizim Türkmen olarak kendi hakkımızı kendimiz doğru şekilde talep etmemiz lazım. Şimdi diyelim Birleşmiş Milletler 57. Genel Kurul Başkanı Büyükelçi Sayın Volkan Bozkır Türkmenistan'a gitti. Her şey güzel falan tamam. Bir şey de yapmadı, bir şey de etmedi. Prosedür icabı gitti, geldi, eyvallah. Yarın Avrupa Birliği'nin Türkmenistan'ın hükümetiyle insan hakları konusunda sürekli, devamlı yaptığı toplantının sıradaki toplantısı yapılacak. Ne yapmamız lazım? TikTok'ta, Instagram'da, orada, burada internette aktif olan vatandaşlar en az 3-4 saatinizi harcıyorsunuz. Bu bir gerçek. Lütfen 3 veya 4 dakikanızı kendi hakkınız için harcayın. 3 ve 4 dakika içerisinde Twitter'den tweet atın. Türkmenistan'daki gerçeklerle ilgili. Türkçe tweet atın başka dil bilmiyorsanız. Düzgün Türkçe biliyorsanız düzgün Türkçeyi İngilizceye çevirerek de atın.
Rusça biliyorsanız Rusça atın ve hashtag yapın. Bu şekilde hak talep edilir. Ben niye Türkçe konuşuyorum? Bizim sayımız az. Türkçe konuşan, sadece Türkiye'deki Türkler değil, Irak Türkmenleri, Suriye Türkmenleri ve yurt dışındaki Türkmenler var. Bunlar Türkiye Türkçesini daha iyi anlıyorlar. Dolayısıyla ben sizden yardım istiyorum. Ben sizden destek rica ediyorum. Türkmenistan'daki soykırımı durdurmak için. Türkmenistan'daki diktatörlük zulmüne dur demek için. Tek isteğim Türkmenistan gerçeklerini dünyaya yayın. Başka bir şey istemiyorum. Mehruhan onlar. İnni Türkmençe öğrene dilimizde. Ertir Avrupa Birleşiginin yol başçıları bilen Türkmenistan'ın hükümetinin ıýdy-giderli ýagdaýda adam hukuklary boýunça geçirýän ýygynynyň nowatdaky geçirilýär. Ýani 6-njy iýulda. Inni bir aýdýas käbir içimizde adamlar aýdýar, halkara guramalar bize kömek edenok, biziň bilen hiç ýyly gyzyklananok ýa-da biz protest edýäs, biziň protestimize da adamyza üns berýän ýok. Dogry hereket etsen, bir iş dogry alyp barsaň, hemme kişiň ünsüni çekýär. Sen hiç ýere hiç tat iý bermeseň, olaň özü gyzyklanyp gelýär ýanyňa. Edil biziň işlemimizdäki ýaly. Bizem köp halkara guramalar bilen, institutlar, atlar bilen gatnaşykda, köpüsi bilen ogurlanmary. Gatnaşykda ýöne täzelerem goşup gidip otur. Näme üçin? Dogry hereket etsen, dogry iş etsen, şeýle netije alýan. Şoň üçin men sizden haýyşym. İnternetdäki aktiv watandaşlarymyz gelip şu taýda dislike goýjaňyzy ýa-da gidip bolur-bolursuz bir näçe sagatlar TikTok'daki bolursuz gürrüňleri, manipulýasiýalary diňläp, zäheri, maçalka ýaly, filtr ýaly özüňize çekip aljaňyza ýa-da üstüňizden aktyryp goýberjeňize her gün iň azyndan 3 ýa-da 4 minut şu internette geçirýän 3-4 sagatyňyzdan 3 ýa-da 4 minut haýyş edýän. Sosial medyada Türkmenistan aradaky hakikatlary ýaýradyň. Eger mümkin bolsa Twitter'den tweet atın. Hiç tad edip bilmeyen olsanız, yazmağa da vaktim yok, hiç da vaktim yok diyen olsanız, Türkmenistan'ın hakikatları aradaki gepleşikleri, havarları, Türkmenistan'ın kronikası, kronika Türkmenistan'a saydı var. Şu taydaki hakikatları, şu kanalla edilen çıkışları hemmesini yayradım. Görüşmenin her hili yolu var. Birinden garaşıp oturma. Bizim özümüz, öz özümüz kesmesek bolanok. Şu adeçenini bolmanın sebebi ondan bundan garaştık. Eğer niyet edip, ýagşy niyet bilen bilim guşap yola çıksam alınmajak gala yok. Men şahsy durmuşumda köp misallarda gördüm bunu. Sizem eğer ananmasaňyz, öz durmuşuňyzda bir zady niyet edin, bir maksady goýun öňüňizde. We şu maksatdan başga hiç zat pikir etmeň. İň ýalňyş zat näme bilýäňizmi? Men B planymma, men Z planymma, men bir plandan başga näçe planymma diýseň, bir nişana gönükdirilmeli energiýaňy bir näçe bölüge bölýän, ünsüňi bölýän. Men başka planam, alternativ planım ba demek ünsüňi bölmek. Psikologik taýdan hem fizik taýdan güýjüňi, energiýaňy bölýän. Şoň üçin ýekece niýetiň bir işe niyet edende diňe men şunu alyp ýatjak diýip
yapışmaly. Ana şonu alyp çykýan. Hakykat şu. Şoň üçin gaýrat edin. Türkmenistana sapar gurnaýan halkara guramalyň ýol başçylaryny bizar edin Twitterden, sosial mediadan bizar edin. Şolar hiç tat etmese de ayagarlygyna tweet atın. Ayagarlygyna Türkmenistan baradaky maglumatlary, sylkalary, linkleri şolara uğradın. Barda bolmasa barda birinin bolsa beýlekisiniň hökman özüni çeker. Hökman birinin bir wagt wyjdany oýanar. Şonu siziň hem goşandyňyz bolsun. Şoň sowabyndan siz hem peýdalanyň. Biziň äkli iş edýän işlerimiziň tagallalarynyň sowaby bize de size bolsun. Hemiş aýdyşmaýaly. Inni tesirlere geçýän. Yanarda 2 günden konsola gittim. 60-70 adam nowata durdu diýe gapyda. Ay bolajagy şol. Batyrjan ömrüň uzak bolsun. Sag bol. Yanarda TikTok'ta türkmeniň yüzü garalary bolýar, bir-birine küfür edip durlar. Şoň üçin näme? Üz sowmaly, bulaşdyrmaly. Yanarda bu dünýäde men musulman diýenleriň Allahy, Taňrysy, Hudaýy, para, pul bolupdyr. Gaty dogry. Hiç kimde Allah gorkusy ýok. Gaty dogry. Arnamyz wyjdanam galmady. Gaty dogry. Batyrjan Mortuf Özbekistanak türkmen doganlarymyzdan salam Batyrjan. Näme üçin türk diline gepleýän, türk diline gepleýäniň sebäbi diňlänsiň. Gysgaç gaýdaýyn Birleşen Milletler Guramasynyň 57-nji umumy geňeşiniň başlygy türk baş ilçi Volkan Bozkurt. Şo suratda görýän adamyň şo suratda görýän adam şo Türkmenistana sapar edýär. Şoňa Türkmenistanyň jenaýatlary, Türkmenistanyň diktatorlugy, Türkmenistanyň adamlaryň fiziki, psikologi, finansawy hemme tarapdan gyrylýanyny, genosida, gyrgynçylyga sedawar edilýändigini ýadyňdan çykarma diýip türkçe görledim. Erteki bir gün aýtmadyň diýmesinler. Biz aýdaly. Soň ýurdumuzy düzelden wagtymyz netip bolsa. Şonda gelenlerine biz olara näme aýtmalysyny bileriz. Häzirden aýtyp goýaly biz. Şehmus Çetinkaya zaten Türk milleti hepsi biliyor. Biliyor da hiçbir şey yapmıyor mu? Armut mu topluyor? Güzel salam. Başka? Ali Taş salam. Salam ekranı onlar. Başta ses yoktu. Sebebi men kamerany ayırıp gönü howlukmaç kompýuteryň kamerasyndan başladım. Şoň üçin ol başga aýratyn kamera göre ses gurnalgy ekeni şol sebäpli gelmändir. Ha her kim bilýär? Kynansak da şeýle berim gökden ýol ýasar diýip bir neme var. Söz, gaty dogry şu Ali Taş. Näder men şaýda bir zat aýtjak bolan käbir tomoşaçylarymyz geň almak mümkin, käbir watandaşlarymyz. Şu Türkmenistana baryp şu taýdaky para peşkeşlerden, sowatlardan gowy peýdalanýan halkara guramalyň işgärleri, resmiýetleri, wezipeleri bilen baglanşykly. Men Murat Gurwanowyň bir näçe şikayetda, arz şikayet edip şondan oňoý şol ýalňyşyň şol wezipeliň
wezipesinden ayrılmagyna täsirli rol oýnandygyny eşitdim. Eger doğrudan amşa şeýle bolsa, Murat Gurbanowa men minnetdarlygymı bildirýän, türkmen halkynyň minnetdarlygyny hökman bildirer we ýadyndan çykarar. Ýadyndan çykarmaz. Öýkekynäni ýadyndan çykarar diýjek bolum şoň üçin. Indi mehriban doganlar 37-nji minutda şuňky men efiri men gyýytka tutjak. Şoň üçin eger soraw zat ýok bolsa men bir tagada galman. Eger mümkin näçe gyýytka bolsa şonça gowy efiri tamamlajak bolýan. Muhammed Eyüp Ibrahim Mezar Şerif'ten kardeş selam. İyi akşamlar. Sağ ol. Şöyle bir şey duyduk. Mezar-ı Şerif'teki Alman askerleriyle, Alman kuruluşlarıyla çalışan Afganistan vatandaşları aileleriyle birlikte Almanya'ya getirilmiş ve onların gelmesine kolaylık sağlanıyor. Niye? Hayati tehlikeden dolayı diye. Böyle bir durum var. Haberin var mı? Mezar-ı Şerif'te durum kötü mü? Nedir durum Mezar-ı Şerif'te? Gerçekten onların hayati tehlikesi varsa Türkmenlerin de hayati tehlikesi var demektir. Eğer Mezar-ı Şerif'ten haberin varsa haber verirsen sevinirim. Göder. Tadıryan molmollar. Geçen yıl Dünya Sağlık Kurumasından baranlaram ağızlarını açman gaýtdylar. Bu zatlar boşuna däldir. Elbette. Gatul muktarda para we peşkeş we sowat we owa bu we. Ondan meselem bir adam ofisse önüp ösen bolsa, ofisten başka, kompüter oyunlarından başka ömrüne hiç zat görmedik bolan bolsa, ol adama tähelçe bir hezde tormat etsen, bir medalcı kızına çok berden bolýar. Oňa ummaz pul bermäge geregim ýok göder. İtalya Milan. Salam aleyküm Bayhan Saparyklymowyň yer suw reformasyny yerleri hususa geçirme diýenlerine sen nähil pikiriň bar? Aýdyp beräsiň. Saparyklymowyň yer suw reformasy däl ol, Saparyklymowyň däl. Hakykat haýsam bolsa bir eýeçilikde biriniň eýeçiliginde däl. Dogry strategiýa, dogry plan, dogry edilmeli iş biriniň nemesinde däl, monopoliýasynda däl. Saparyklymowy ondan bundan işten dağıtlarını belki aýdýanlar ondan bundan ýöne. Yer reformasy doğru tamamlanmaly, üstünlükli tamamlanmaly. Watan, yer, toprak watandaşynky, döwletiňki däl. Doluluğunu, tutuşluğunu her kimin ukuyuna göre yeri zaýalamajak derecede halka paýlap bermeli. Halka paýlap bereniň bilenim mesele bu torunok. Häzir gynansak da nä dogry tutumlar, nä dogry işler sebäpli Türkmenistanyň toprak zaýalandy. Topragyň düzümini zaýaladylar. Edil halkyny, adamlaryny zaýalaýşy ýaly köp paýta aljak bolup zaýaladylar topragy. Şoň üçin ilmi analizle, ilmi derňewleň netijesinde bizim toprağımızı in görünüşde nähil edip düzeldip bolur. Şonu anykla, döwletiň belli bir möhlet, belli bir wagt şol toprak özüne gelýänçe, yer özüne gelýänçe döwlet halka kömek etmeli. Halka yer bereniň bilen hiç zat nemeden ok, çözülen ok. Ine halka yer paýladyň, berdiň, hiç gelem urup durmadyň halka. Gün güýçlinki, gowurgo diýişlinki bolýar Italia Milan. Baýlar etjegin etdiýär. Garyplar hiç zat edibilen ok yerinde. Garaýbyň yerem dargap gidýär. Ilki bilen ilmi esasda gorluk bermeli.
Tehnika gollugyny gürrüňsiz bermeli. Ekrançylyga aýratyn döwlet tarapyndan gollug bermeli. Nalogyny zadyny belli bir möhlet halk baýaýança özüne gelýänçe nalogyny zadyny aýyrmaly. Başga ýerden alaýarsyň oň nalogyny. Muň köp usuly bar. Şoň üçin bizde suw meselesi bar. Suw meselesini nädip çözjek? Yerler paýladyň. Köp ýerde suw ýok, suw gutçylygy bar. Suw meselesini hem çözmeli. Bulan hemmesi biri bilen utkoşukly ýagdaý. Saparykdym diýäniň olar ýalaky gaýratly bolsa. Näme üçin öz işlerini döwründe ýa-da waka biz döwletiň içinde döwletdik diýe. Sen döwletiň içinde döwlet derejesinde bolsaň. Näme üçin diktatorlygyň wejara bolmagynyň öňüni almadyň? Şolar ýalaky güýçli bolsaň. Şonda aýtyp goýber. Skorpion salam, hoş geldin. Aşamňyz haýyrly bolsun, ýyleşler. Kronika Türkmenistandan okudum. Diye Türkmenistan Turana goşulmagy we şu arada näme diýmek isleýär. Inha şolum samsyk gurrun. Şu Turan meselesi hakykat samsyk gurrun. Türkmenistanda adamlaň gany göz ýaşy gurudy. Türkmenistan tozup bolmazy çykdy Türkmenistan. Şol ýalaky Türkmenistanyna öz halkyna şol ýalaky zulüm edýän, gyrgynçylyk edýän bir rejim bilen Turan gurularmy? Logika nirde? Logika barmy şu taýda? Ya logika gerekkämi? Men köp sady düşünemmi? Bir yalan sözleňde, yalan propaganda, manipulyasiýa edende de bir azajyk bir heňe getirmeli ýa, algyna gelende güpürde bermelimkä? Turan yalan gurrun ünsü sowmak üçin käbir siýasy figuralar şu wagt öz möhledini tamamlaýar. Şolary täzeden hökümetde tutmak üçin, şolary häkimetde tutmak üçin oýnalýan oýun Turan. Başga hiç zatda. Turan guruljak bolsa Taliban näme edipdir? Taliban bilen biznes edýän adamlar Turan gurýarmy? Turan näme diýmek? Turan bilen Arap imperializmiň nähir ara gatnaşygy bar? Maňa aýdyn. Araplara Hudaý hökümine çokunýanlar bilen Turan gurup bolýarmy? Logika ýok. Ýanarda Volkan Bozkurt Türkmenistandan Türkiýe akyp gelýän hazynanyň öňüne böget baglamaz. Ömrüň uzak bolsun. Aýhan sen pikirin. Gaty dogry. Men pikirim halkyň problemini çözmek Volkan Bey. Şonda da dik galmaly. Ýanarda. Erteki bir gün diýmediňiz, aýtmadyňyz, hiç zat etmediňiz diýmesin. Diňe bärde Volkan Bozkurt den bir topar halkara guramalar bar. Türkmenistan ile baglanşykly işläp ýören adam hukuklaryny goraýan halkara guramalar bar. Ýewropa Birleşiginiň hökümetine, Ýewropa Birleşigine ýol başçylaryna Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça iş alyp barýan adam hukuklary Birleşigi guramalarynyň Birleşigi ýüzlerini gaýrat edip ertirki ýygnakda 6-njy iýulda geçiriljek ýygnakda Türkmenistanyň hökümetine hükman ýatladyň şu zatlar diýip nähak türmäge atylanlary, türmede öldürilenleri, nähak dökülen gany, Türkmenistanyna edilýän genosidi. Adamlar öz pulu bilen daşary ýurtda okaýan çağalaryna pulny berip öz pulny berip bu näme diýmek? Bir absurdyň baryp ýatan näme? Samsyklygyň iň soňkysy näme? Hakikat gerek salam, hoş geldin. Ali Taş. Suw ýetenok. Ali Taş. Suw badiýan, suw ýeterlik däl. Suw ýeterlik däl.
Dürowaplaşdyrmaly. Garawum akyp ýatyr. Garawumdan akýan suwuň 80%, %80'i buwaryp gidýär. Turwa salmaly. Damjalama sistemasyny getirmeli. Israil'daki ýaly. Israil meselem ýaman gowy mysal. Şo taýam çöl. Bizem çöl, biziňkem çöl. Ýöne niýet berdi. Haramdadan getirip, haramdadadan ýagşydada ýasap bolanok. Hydrata ýasap bolanok haramdadadan. Bu daşary ýurtdaky türkmenstanlylar bir hakykata düşünür. Diýsen, käbirleri senidem diktator ýasap, şoň töweregiňi üýşüp, şoňa çokunmak bilen meşgul. Görüşmek bilen meşguller. Suw açyp gör seni ekiniň näme diýerler. Şeýle şertler bilen o ýerdekiler gorkup durlar diye. Yeterlik bolmadan şey diýerler. İtalya Milan. Agam şu gepleşikler gat köwes bilen dinleýän. Ömrüň uzak bolsun, taňry ýalkasyn, bile ýalkasyn toýuňda gaýsyn. Eger mümkin bolsa, çalt efire çykaýsyn. Nesip bolsa, täze durmuş, täze şertler, täze jaý, hemme zatlary ýuwaş-ýuwaş ýoluna goýduk. Birazjyk işimiz galdy. Şoň üçin inni öýderli ýagdaýa getirip ýürüýte gepleşiklerem nesip bolsa hemmesini birden başlatjak bolýan. Üzlem taplamda. Şoň üçin nesip bolsa eger edil bir telekanal ýalydyp nesip bolsa başlatjak. Käbir özüne opozisiýa diýenler zatlara misleseler şutaj çağırıp olaram gürletjek. Ýene bir size aýtjak zadym Murat Gurbanow bilen bir efir etmekçi. Siziň sorawlaryňyza jogap berjek diýdi Murat Gurbanow. Şoň üçin öňünden taýýarlan sorawlaryňyzy Murat Gurbanowy çağıralyň gön efirimizde ýöne medeniýetli şertlerde. Hiç ýyly äsgermeçilik zat ýok. Pikirler bilen pikirler çatışsın. Şahsiýetine zadyna hiç zat diýmek ýok. Men öňünden size duýdurýar. Eger Murat Gurbanow bilen bir efir bolaýsa, birem bir zat diýjek bolsa, aýplaşmasyn. Öňünden duýdurýar. Şoň üçin sorawlaryňyz taýýarlaňyzda da sorawlaryňyzam adamçylykly, medeni görnüşde taýýarlaň. Biz nähili biri-birimiz bilen pikirlerimiz, ýolumuz, uğrumuz tapawutlan bolsa, medeni görnüşde nähili pikir alyşyp bilýändigimizi, özara pikir alyşyp bilýändigimizi subut edeli. Dünýä köpçüligine. Şoň üçin Murat Gurbanow üçin sorawlaryňyz taýýarlan. Men Murat Gurbanowdan başga hiç kimi çağırasym gelenok, sebebi kimi çağırjak? Sorawa jogap berenok köpüsi sorawdan gaçýar. Şoň üçin Murat Gurbanow sorawdan gaçman, isleýän sorawaňyzy beriň, men efirde jogap berjek diýdi. Şoň üçin sorawlaryňyz taýýarlan. Togrul bey, salam, giçýärşi, hoş geldiň sene. Inni biriň watanymyz şeýle dowam edermi ýa soňu gelermi bu diktatura rejimi? Biz adalatly, wyjdanly, hakyky türkmen ösen döwleti görermi şo barada aýtsam? Togrul bey, men sana ýönekeje mysal berjek. Şeýlemi? Ýene men sana barda soraw berjek. Sen Türkmenistanyna ekin ekmek isleýän. Ekin ekjek bolsaň ýeriň bolmaly. Bir. Öz ýeriň bolmaly. Bir. Tohumyň bolmaly. 2. Ýeriň ýagdaýy ekjek zadyň hasyl berer ýaly bolmaly. Her ýere her zat ekip bolanok, muny özüň bilýän. 3. 4. Ekenden soň suwuny, galan zatlaryny, esewany, iýdigini hemme zadyny edip durmaly. Dogrymy? Iň soňunda haçan hasyl bermeli wagty gelýär, şondan hasyl alýar.
Inni sen aýdýanyň adalatly, wyjdanly, eşeretli, döwrewap durmuş, adalatly durmuş Türkmenistanyna haçan geler? Ine ýanky etap etap, ädim ädim etmeli işleň eden wagtyň hasylyny alýar. Hiç saat etmän men hasyl aljak diýsen, daşardan bir ýerden tatyn alabilersiň. Önümi alabilersiň. Ýöne ykwaly daşardan tatyn alyp bolany. Geljegi daşardan tatyn alyp bolany. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Näme etseň şoň gaýtargysyny alýan durmuşda. Bu ilahy kanun, ilahy deňagramlyk, tebigatyň kanuny. Mundan çykyp bolany. Fantastikada ýaşamzok biz, ertekide ýaşamzok. Şoň üçin hakyky ýolun hakykat bilen ýörelenne, hakykata göre iş edilenne netije alýar. Agdy birlikde bileleşip diňe bir gysym adam şu wagt işleýär. Hakyň hakykatyň ýoluny, hak bileleşiginiň töweregine we biraz uzagyna. Başga işleýän edýän ýok. Yalan habarlar bilen, yalan gurrunlar bilen, söýgünçli gepleşikler bilen, ün soňmak üçin edilýän efirler bilen meşgul bilinkiler. Blogerlerimiz. Agitasiýa etmeli watandaşlarymyz. Bizde ýagdaý başga. Biziň ilatymyzyň ýarfyndan köpüsi daşary ýurtda. Daşary ýurtdakylaryň ýarfyndan köpüsi türkdi. Şoň üçin esasy üns merkezine goýulmaly Türkdäki türkmenler. Olaňam içinde iki sany hökümet gurary kadr bar. Ösen kadr bar şolaň içinde. Şolar bilen birlikde hereket etmeli. Guramaçykly hereket etmeli. Ana şonu düzeldirsiň. Bolmasa galan zatlar erteki. Batyr näme diýär? Ýanarda boş sözleriň kakasy ananma oňýaly adamlara haýsy sözü amala açdy boş arkadaşlar. Boşluğun kakasy diýär. Olar ýaly adamam gerek. Tapawutlanyp seljerip bilmek üçin agy garany hökman gerek. Tutuş ak bolup dursa da goňdäl, tutuş gara bolup dursa da goňdäl. Dürli renkler bolsa hasam goňy. Iň adından ak gara bolsun, dürli renkler bolmasa da. Şoň üçin gerek bola, o zatlaram gerek. Olum biziň daşary ýurtdaky aktivistlerimiziň, watandaşlarymyzyň düşünje, pikir taýdan kämilleşmegine gaty uly kömek edýär. Şolaň nädowry hereketleri, nädowry edýän işleri. Şoň üçin ilki bilen biz pikir taýdan taýýar bolmaly. Pikir taýdan aň düşünjämi ösdürmeli. Ondan soň hakyky gowy döwlet guruluşy, gowy durmuş üçin edilmeli işler ýuwaş-ýuwaş öz-özünden bolýar. Ýöne özümizi pikir taýdan, wyjdan taýdan arasalamaly, emme zatdan öňürdi. Näme diýär Aletaş, olam şatlyk ýaly otosuga urar da, ay ursa görýärýäs. Ol şeýle pensiýada oturýarmy näme? Töweregindäki ýallakçylary, näme göterýänleri onu öz ugruna goýmasa näme? Biziň edebiljek adamymyz ýok batyr. Ýanarda Murat Gurban sonra o jogap bermeýär. Sen baglan gel o dağdan, sen bağdan gel o dağdan gelýär. Hani görelim, berýärmi, berenok efirde. Eger men jurnalist bolsam, jogaby alar. Bile alars jogaby. Görürüň ýok. Inni Italiýa bilen agam efire çykanyňda Rozway agada haýşede köpürek çykyş edäsen, gaty hormat goýan ikiňize de size gaty höwes bilen, size höwes bilen diňleýän sag bol, ömrüňiz ok bolsun.
Rodway bilen näsip bolsa ýygy giderliýär, işlerimizi ýygy giderliýär getirmek üçin taýýarlyk görýäs. Näsip bolsa hemmesini eder. Skorpion Skorpiona o diye ferettim diye şu TikTok'ların diye TikTokçun şowuna diye 10 tane adam hücum etti. Dür Sultan nämetti ýat. Ay bollay olur bilen balanşykly nimet wagtymyzda gyzyrlan gymmatly wagtymyzda nimet mäliňle bar. Näme bolsa şo bolsun. Her kim päli ýollaşy bolsun. Allah'a kimin kimdigini görkezip dur, arasalap dur. Onu teklif etdi ya da ol efire Murat Gurbanow'tan geldi teklif. Şoň üçin diňe bir gezek efirimde şol çekeleşikli gepleşiklerin edilmegini maslahat verdi. Menem bolýa dedim. Öňe çekeleşikli medeni görnüşde gepleşibiljek bizim siyasi arenamızda edil häzir onça köp adam yok. Hatta yektuk Murat Gurbanow näýle bolsa sögünmän medeni ýagdaýda öz nemesini saklap bilýär. Ýadyňyza düşýän bolsa Ragıp Kamil İlbegi bir göni efir edipdi. Düýeji Murat Gurbanow Ram Sapar Yklymow şonda özüň nähili äsgermezçilikli gaty gopam alyp barany özüňiz gördüňiz. Iň soňunda teklif etdi, ýöňe düşün, biz siziň ýygyňyzdan ýöräli. Siz öňden öňe çekin diýdi. Onda da sapalak jogap berip, meni öz köp bilmişligini, nemeligini etjek boldy. Olaň rolu başga. Olaň rolu başga. Olaň rolu halkyň, ilginiň behridi, iliň, adamlaryň, halkyň derdide. Olaň derdi öz guyrugyny halas etmek. Öz guyrugyny semretmek. Olaň bar derdi. Başga derdi ýok olaň. Batır sawala muhatap efir edýän watandaşlar. İlim bolmasa aýym dolmasyn ýa Batyrjan. Başka ýurtda ýaşaýan düşünýän bu hakykata. Ýat ýurtda ýaşaýan düşünýän hakykata. Özüne siz türkde bolsaňyz türkmenler bilen bile gezişip daýdyp iňardan habarlaşyp bilýäňiz. Biziň olar ýaly mümkinçiligimiz ýok. Bärde olar ýaly köp türkmen ýok. Ýekdik. Şoň bir resmi ýolbaşy bilen tanışdym. Bir iş ofisde duşduk. Hayran boldım, men Türkmenistanly idym. Näçe daşary ýurtda bilen işleşýän birinji gerek Türkmenistana gabat geldim diýip hayran boldy. Bolmasa özüm bir wajyp wezipede işläp ýören adam. Şolar ýaly. Biz görüşýäs, ekranyň arkasyndan görüşýäs. Biz TikTokçu ýa YouTuber däl. Bizi tanaýan Batyrjan. Reklama gerek ýok. Tanamaýanym tanar wagty bilen. Tanaty gelmese de özü bilýär. Tanatça bolmaga gerek ýok. Biz näme hukman bir at awra ýa-da bir pawon wezipe üçin edýäsmi edemdik. Biziň içimizden gelýär. Daşary ýurtda aýraçylyk çeken wagtyň bilýär. Öz ýurduň gadyryny, watanyň gadyryny. Men 16 ýaşymda çykdym Türkmenistandan. Şoň üçin iň gowy bilýänden biri, iň gowy bilýär diýiljekkä, ýöne iň gowy bilýän, düşünýän, bütün men öýjüklerimde duýýan watanyň nähili zatdygyny, nähili şoň zerurlugyny. Men bagtly bolup biljek ýerim, ýekeje ýerim olam watanym. Başka ýurtlarda paşa etselerim men bagtly bolup bilmeýän. Bagtly boljak ýekete ýerim kökümüň topragy, ýere uran ýeri.
Otayım Türkmenistan. Şoň üçin nedip borda hemmemiz barıp gowur döwlet sistema gurup toý taçaklay gatnaşyp durarys. Dogruçylyň dosty bolmaz diýerler agam. Hawa ýöne dogruçylyň gowy dosty bar. Allah Taala. Etik şo. Ýanarda Murat Gurban syýasatda näme bilýär o bilmez. Men ol diňe pul sanamany bilýär. Gepleşeliň, gepleşmäge, dialoga açyk gepleşeliň. Ali taş gurrun ýok, sadece ol ömrüňi uzak bolsun. Italia bilen agam şu wagt Germaniýada näme kär edýär? Jurnalistika. Jurnalistika bilen meşgullanýar. Adam hukuklary boýunça işler bilen meşgullanýar. Nähilliýär? Türkçe bilen bolsaň sivil toplum örgütü. Ya döwleti degişli bolmayan guramalary bilen döwleti degişli bolmayan syýasy jemgyýetçilik işler bilen meşgullanýar. Toğrul ýöne Türkmen halkyna azat erkinlik Italia Milan Türkmen telekanalyny açmak üçin işler alyp barýar. Şoňam işleri esasy men edýän işlem şol. Ýöne Türkmen halkyna azat erkinlik berilse, halka ruhsat berilse, internet dolu işlese Türkmen halkynyň ösüşi bijaý güýçli bolar. Toğrul bey ömrüň uzak bolsun, gaty dogry aýdýan. Sebäbi Allaha şükür Türkmenlerde ukuyup erjellik, başarjanlyk genimizde berilen. Gaty dogry. Biziň üçin gyska wagt gerek bolýar. Köp zady. Başarmak üçin, näme üçin? Teknologiýa mümkinçiligi bar, häzirki zaman mümkinçiligi bar. Häzir video bilen gepleşip bolýar, köp zady edip bolýar. Bizeniň ösüşli tepkitlere ýeten halklan tejribelerinden peýdalanyp bilýär. Häzir teknologiýa köp zady çözýär. Ara gatnaşyk ansatlaşdy. Şoň üçin gaty dogry aýdýar. Başga döwletler 100 ýyllap, belki 50 ýyllap, 60-70 ýyllap çeken zähmetini biz 5-6 ýylla azy birlikde dolu ýoly goýup bilýär. Hemmesi niýete bagly. Toğrul bey. Batyr Toğrul bey internet işleýän nähili ulanmasyny bilmek esasy, peýdalanmasyny bilmek hut taşyndakylar diňe TikTok ulanýar. Olam şöhret parazlyk üçin. Şöhret parazlyk, olam ego, menmenlik. Şoň üçin gowy ýaraýar şoň. Paşırdamak üçin. Murat Ataýew salam. Aleyküm döwlet senden çäşimdi. 55 kem 100. Başım ýene neme diýär? Köpeli. Ýene onun künden netip boldy. Täze ýaşak adam başlar. Ýanarda Ataýew Baýhanyň ýaşyny näme etjek? Ölendirjekmi? Ölenen ol 2 sagaty bar diýär. Aw, doglan günümde etip bolsa çağajyklamam görkezjek. Şoň üçin sürpriz. Batyr ýurduň daşyndakylar diňe TikTok teknologiýasyny bilýär. TikTok teknologiýa däl. TikTok boş wagtyny boş geçirmek üçin oturulýan yer. Murat Ataýew adamlar bir-birini tanamany, tökmet atmana alışmışlar. İlki gowy onsoň di. Hawa dogry aýdýan. Gaty dogry gynatan şu biziň häzir umuman şu aktivistlik arenamyzda edilýän zat şol hiç kimi tananok, bilenok, diňe tökmet atýar.
Diket sorayan asutnama wamy, o wamy bu wamy ýok eşitdim. Kimden eşitdim? Plandan eşitdim. Ne şartlaryň şol çykyp men neme berjek diýdi, faktlar berjek diýdi. Adamyň dogry adyny bilen o Türkmenistandan nireden asynyň nirelligini bilen o Türkmenistan nirsindenligini bilen o şo zatlar üçin. Batyr Gülye. Batyr soramak aýtmy ýok. Murat, aýyp däl. Bärde biz özümize şoň üçin degişýärler. Arkaýyn ol. Hiç ile aýyp däl. Gurrun ýok, gillenjek, saklanjak zat ýok. Sen internete girsen, internette tapýama. Men 97-nji ýyldan bäri kameraň öňünde bolup gelýän adam. Kameralar we mikrofonlaryň öňünde. 97-nji ýyl. 15-nji may 1997-nji ýyl. Şondan bäri. Şoň üçin meňle baglaşykly istenlik informasiýany tapyp bilýäňiz. Men eden işlem bilen baglaşykly zatlary internetden aňsat tapyp bilýäňiz. Hiç geli gurrun ýok. Murat, soranyň bilen aýbam ýok. Hiç geli gurrun ýok. Oras giçýäşi Gurbanyňly öňden örjülük bilen owan, Taliban goranmak üçin ýara satyn aldymyka? Ya Talibanlara alyp berdimika? Talibanlara alyp berdi. Talibanlara diňe ýara berenok. Ýaraň daşyna Talibanlara türkmen çağalaryndan berýärler. Sebäbi otaýynyň adamlary betjebazlyk ýörgünde bolan soň şonu medýalar imitinden berýär, logistikasyny, ýanyňyjyny, hemme zadyny diktatorlyk berýär. Orazyk Gülýe Batyrym. Şolar ýalyky Taliban häzirki Türkmenistanyň rejimi bilen bilelikde biznes edýär, ýaman ysnaşykly gatnaşygy bar. Olam näme üçin? Bize degmesin, rejime degmesin, halka degmesinler, döwlete degmesinler, bize degmesin. Yani diktatorra we diktatorun töweregindäki haramlara, tokumuna şoňa degmesin, başga näme etse şonu etsin. Siýasatyny alyp barýar. Türkmenistandaky Aşgabat hökümeti, diktatorluk hökümeti. Döwletagy Volkan Beg haýsy partiýadan, AK partiýadan ýa CHP'den mi diýe bilenmok, ol ilçilen partiýasy bolanokdy öň. Ýöne bilenmok nemesini, ýöne öze bir demokrat neme meňdiýe. Sosial demokrat ýaly görünýär. Sebäbi bir kerde suratyny görümde arkasynda Atatürk'ün portreti bardy. Ol dinçilere meňde nok ýaly bilenmok. Ýanardagan şeýle ýary akabeden uzaýanlyk diýe. Yo, olamam inni soňu geldi. Nowatdaky seçim Türkiýede gaty çekeleşikli olur. Ýöne hakyky seçim bolsa. O ýaly ýalan seçim bolsa, onda bolmaz. Ýöne edilşi şäher häkimliklerine, Ankara, İstanbul şäher häkimliklerine bir turuş ýaly. Diňe bir İstanbul'un we Ankara'nın halky değil, tutuş Türkiýanyň halky. Berip dura bilse saýlawda. Onu mühim pursady elden gidiren ok. Ana onu düzeldiýär. Bir Türkiýe düzelse, awtomatik ýagdaýda Türkmenistan hem düzelýär. Hökümet ütkü hemen Türk'ten edip oldu. Batyr, belki de peýdal gurrun döşük bolar. Gurrun döşüge çağır diýäňizmi şonu? Şu Türkmenistanyň näme gördüň, etdiň zat şolatlar sonra diýäň bolýar. Ýazyp göreň. Eger jogap bersen. Wagt tapyp gelse. Ýöne gönefirde bolmam ka diýen. Ýazyp etmeli bolar oňa gönefire. Ansa temmekşi radylaşyp bilmeýän gönefire.
Gönefire radylaşmam bilmeye, gönefire edivem bilmeye. Gönefir gatı kıyın. Bizim gönefir etýänimiziň sebäbi bir işe başlandyda gönefir bilen başladyk. 45 minutlyk telegepleşik. O wagtlar Türkiýede TRT Avrasya, Evrasya diýip kanal bardy. Şu wagtky TRT awazyň öňkü görnüşi. Pram TRT International bardy. Şu iki kanalla her gün 45 minut gönefir bolýandy. Merhaba Asya diýip goýuldy gepleşiň ady gepleşigi taýýarlaýanam edip öğrenip Irak türkmenlerinden olan bir nemämiz ýaşulymyz, halypamyz diýip bilýän aňsatlyk bilen şol taýýarlaýardy, bir demek barýandyk. Onuň kömekçisi bardy, Hatice ablamyz bardy, Hatice çalışkan, olum Erzurumyň türkmenlerinden. Adam bardy, 40 galeli türkmenlerinden. Biz var. Emmeti gadylýaly adamlardy. Ömürleri uzak bolsun emmesiniň. O Karol Leo geldi. Karol geldi, hoş geldi. Salamu aleyküm illeşler, salamu aleyküm döwlet ağa, armanda barwa. İl yurt bäkitli işlerinde üstünlük. Bilýär kasyn, hemmämiziň işimiz, hemmämiziň aladamyz. Birleşen Milletler Guramasynyň 57-nji umumy geňeşiniň ýol başçysy Türklerin baş ilçesi Wedipeti ilçide on käri ilçi Volkan Bozkurt Türkmenistanda duşup geçirýär. Şoň bilen manaşykly bir türkçe gürledim başta inni özara söküde geçtik. Karolýo hiç gürlüň ýok. İnşallah da düşünýäs. Allah kuwat bersin, başyň dik, janyň sag bolsun. Galan zatlaryň problemasy ýok. Artilleriýa otur. Erzurum türkmenleri bizim bilen %100 kooptaş eken gaty dogry. Näme biziňkilerin hemmesi göç iki görnüşde bolýar, batyr. Nemen urum türkologiýa bolan soň taryhym okudum. Şoň üçin göç iki görnüşde bolýar. İrki göçler, has irki göçler Hazar deňiziň üstünden bolýar. Hazar deňiziň üstünden. Ondan soňky göçleri Hazar deňiziň aşagyndan bolýar. Türkiye'deki Türkmenler, Türkiye'de özüne Türk diýenler %100 Türkmen oğuz. Azajyk Kıpçak var içinde. Türkler, Türk milleti iki gruba topara aýrylýar. Oğuzlar buram Kıpçaklar diýip. Oğuzlar biz Azerbaýjanlylar. Biz Azerbaýjanlylar, oğuzlar, gök oğuzlar var buram Moldowadaky. Dini Hristiyan olan. Din başka, millet başka. Şonu emetmeler. Olan dini Hristiyan olanı da özleri oğuz olan. Hakiki Türkmen arasında Türkmen olan. Şonu için. Olan dini bizden näle demek näde doğru. Şonu için aýdýanlar aşaňça diýär. Erzurum tarapda da Türkmen köp. Antalya ýarımadasy. Antalyaň töwereği, Antalyadan başlayan gidýän aňry İstanbul'a şeni deňiz ýakalan hemmesi arasy Türkmen. Egeýdäkiler arasy Türkmen. Deňiz kenarlaryna mı ýok? Türkiýanyň içinde de Ankaraň töwereği. O bolar wa Ankara. Gidip görseňiz hayran galarsyňyz. Öz owaňyzyň dogan garnaşlaryny gezip örenýärler. Yüzü, hereketi, Türk tutuşu, gepleşi, özüne alıp barşy. Bu tötenlik mi? Tötenlik değil bu datlar. Son Kırşehir diýip bir vilayet var. Kayseri vilayeti var. Tokat vilayeti var. Emmesi son o Amerika'nın Suriye serket, Irak serket, Kürtleşen Türkmenler var. Men niye gara geçili diye, gadılı geçili diye, sarı geçili diye. Öz tiresinin zadynyň adyny aýdýar. Haýsy nämede geçilýän 24 o taýpasyndan biriniň adyny aýdýar. Men diye adım Dodurgody. Dodurgodan gelýär biz diye.
Biz dögörden gelýär diýe. Dodurgo, dögör, baýynlar, gara geçile neme var ya, kaya var ya, Osmanlı guran, Osman imperiýasyny. Şolar ýaly öňe dilini ýadyndan çykarypdyr. Şo wagtky hökümetleň ýalňyş syýasaty, politika sebäpli urşa gitmejek bolup, sebäbi türk bolsaň, türkmen bolsaň urşa gitmeli, ömrüň urşda geçýär. Öňe türk bolmasaň, musulman bolmasaň, türkmen bolmasaň, musulman bolmasaň, seni alanoklar eskere. Sen keyp edýän. Türkmeniň gözü urşdan açylmady, ýyzyna gaýdyp gelmedi. Köpsi. Kararlı bugün halkara Türkmenistan'ı ziyaret edýän halkara guramalaryň ýol başçylaryna Twitter'den tweet atmak, tweet göndermek meselesi bugünkü temamız. Öz meselemizi özümüz düşündirmeli. Şuňky gurrunun esasy mazmuny maňyzy şu. Oňdaşyndan ertir Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary bilen Türkmenistanyň hökümetiniň ýygyderli ýagdaýda geçirilýän adam hukuklary boýunça maslahaty bar ertir. Eýem ertirden altyzy bugün boldy. Şoň üçin Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylarynyň guramalarynyň Twitter'däki hasaplaryna ýygyderli ýagdaýda tweet berin. Ya özüňiz tweet paýlaşyň ýa-da Türkmenistan ile baglanşykly hakykatlary çap edýän, aýdýan materiallary paýlaşyp duruň sosial mediada. Hashtagler Türkmenistan, Türkmen diktator, Türkmen protest, näme diýseňiz, şolar ýaly internetne jöňüz çekäjek. Google'dan gözlenäne ilki bilen şap diýip çykarýaly, şolar ýaly bu edip taýarlap paýlaşsaňyz gaty üçin kömek bolýar. Erteki bir gün siz bize aýtmadyňyz diýmesinler diýip men şunu aýdýam. Karalyo. Baýhan ýazanyny okumadyň, geçdiň. Soňundan gelýänler bolýar. Soňundan gelýänler käwat görýän, käwat göremok, görmen. Käwat bökýär, titreýär. Duýduruş berýär, käwat duýduruş bermese gaçyp bilýär bagyşla. Yine täden ýazym Türkmenistanda 45 gradus kölügede. Volkan beý klimaň aşagyndan çykman gaýdyp gelir diýen. Öýde klima sowadan ýok. Aýaga näme diýjek? Toğrul beý. Agam esasy hükman ünsürüp ýoly goýulmaly iş Türkmenistanyň millet parazlyk. Bu meselede men aýtdym. Ýene bir gerek aýdýam. Millet parazlyk boýunça ölüm jezasyny getirmeli. Gurrunsyz. Millet parazlyk edýän adam bütün adamlarda karşı jenaýat edýär. Galy bersede Türkmenistanyň halkyna we döwletine garşy birinji derejede iň elhes diýär jenaýaty edýär diýip kabul edip şeýle kanuna madda girdimeli. Şol esasda da millet parazlyk edýän adamy ýaşatmalylar. Ol ömür boýu tutsak edip onu eklemeliler. Millet parazlyk edýärmi? Saçma. Tire parazlyk birek düşman edip koydular. Vatan söýjülük düýbünden ýetdi, hemme zat ýalan 7 ýaşdan 70 eçenini bilýär. Ana aýdyşym ýaly. Şolar ýaly kedip bir ölüm jezasyny getirip görelnäýin bolýar. Bir nememiz, tanışymyz Pirkol tutýar. Neme şo diýe nemisler diýe şolar ýaly gat kanuna beripde düzgünü berip tutýarlar bolýar. Ondan şolar diýe nädip şolar ýaly kanuny goýup ýöreder ýaly, diňler ýaly etdiler bilýärmi diýe. Ondan menem ýok diýdim, bilemok. Eger bilýän bolsaň aýt, men diýdim hiç ýerde okumadym, görmedim. Şo diýe awtobusy barlaýarlar ekendiňe. Biletsiz minenler diýe düşürüp diýe atýarlar ekendiňe halkyň öňünde. Şo taýdan başlady diýe, neme düzgün. Şoň üçin
bir ýurtda düzgünni şo taýdan başlamaly. Awtobusa bilesiz men ýanlara çäre görüp diýip şeýdip olam özüçe bir kol tutýarlar. Şolar ýalyk. Garaja olan hoş geldin, geç ýaşy. Batyr sana jogap berýär. Ýanarda 3 gün öň Birleşen Milletler Guramasy türmeden 3 tane tutsagy çykarmaly hat uratdy. Arasynda şu student oğlan hem bardy ömrüdok. Ol hat öňkü köne hat dämi? Men paýlaşypdym şol. Geçen ýyl şolar ýazat paýlaşdyň diýip maňa Facebook ýatlatdy. Menem şonu täzeden paýlaşyp goýberdim. Ömrüdok Omar Kuliýew onuň ýene 2 tane aktivist arada bolan atlary ýadymda däl. Murad Ataýew togry we dogry diýen düşünürçe wagt boldy diýär. Gaty dogry. Emma nämedenler biziň türkmenler düşünmeýär. Kötek güýçli bolsa ýuňladyk ýere girer diýär. Sen kanunlary gowy edip kanunlary düzsün we durmuşa geçirden bolmajak zat ýok. Derrog ýola gelýär köpçülik. Hiç ýyly gurrunsyz. Ondan arkaýyn ol. Hersiniň bir ýoly. Tesirçilerimiz ýa-da şoň bilen 1,5 saat etkili efirimiz. Şoň bilen şoňky efir şu taýda tamamlanýar. Hawa. Niki efirimiz gysagly bir zat bolmasa 6-njy wazyryny eder. Bu 6-njy wazyryny etmediğimiziň sebäbi ýyzyna köp efir etdik. Şoň üçin biraz adamlar seredip, tomaşa edip paýlaşsynlar diýip şoň üçin biraz wagt berdik. Sebäbi ünsüberýär, synnaýar. Bir video goýýan, şo video gaty möhüm wajyp bolsa ýerden bir video goýsaň, öňkü videony seredýän ýok, soňky video seredýärler. Batyr ýaman dogry aýdýar. Biziň türkmenler gipnozda azajyk garaş açylarlar diýär. Gaty dogry. Şoň üçin daşary urtlardaky meselem özüňiz pikir etip görüň. Ine şu daşary urtlarda şunça internet ulanýan türkmenlerimiz bar. Ýaşlarymyz alaýtanda. Şunça wagtyny geçirýär internetde biderek zatlar. Şu internetde biderek zatlar bilen biderek wagtyny geçirýän watandaşlarymyzyň 1%-iniň hakyky manada görüş üçin hereket edenini pikir etip görüň. Başgaça bolýar. Meniň ynanmagam olar ýaly. Men diňe öz kanalym diýip aýdamak dogrusyny aýdýan, belki kanalarym käwat girip seredip görýän tesirler. Yerlikli tesir ýazyp bilýän adam ýok. O gürlemäge beýlede dursun. Şu taýda yerlikli tesirleri görüp maşym göwe etdi. Ömrüňiz uzak bolsun. Batyr elimizden gelenini arkamyza goýman gaýrat etsek açylarlar. Hawa gurrunsyz. Ýanardan köp sag bolun milletim türkmenim. Häli bir illeşimi sol ýygyderli ýagdaýda ýygy-ýygydan çykyş etseň diýdi. Biz bu meseleni şu YouTuberlik däl, biz muny türkmeniň lobby kanaly görünüşini dowam etdirjek bolýar. Biziň bar aladamyz şol. Ýagny türkmen bilen baglanşyk, bu dünýäniň närsinde bir türkmen bar bolsa, şoň bilen baglanşyk, şoň sesini, şoň derdini, şoň meselesini gün tertibine getirýän, şol hakykatlary dünýäge ýaýradýan, türkmeni dogry tanadýan, Türkmenistany dogry tanadýan bir media kanaly bolsun, metbuat merkezi bolsun diýip biz şoň üçin edýär.
Ne bu işleri eden wagtyň öňe çykyp gepleşik etmek, efir etmekden muň beýlik tarapyma strategik institutlar bilen, halkara guramalar bilen ýygy-derli ýagdaýda maslahat edip durýan, gepleşik geçirip durýan, analiz edip durýan bu gatly iş ýöne biz bu işin ötesinden gelebiljek ýagdaýda Hudaýa şükür. Şoň üçin türkmeniň global massapda derejede informasiýa görüşini esasy guruly biz boljak. Biz bolarlyýas. Informasiýon görüşde esasy urguny zarabany edibilýän öz kanaly, garaşsyz öz başda kanaly. Halk näme diýen bolsa, Google'ňa yarasyn, yaramasyn şu kanaldan çyksyn. Şu kanalda görkezilsin. Biz şonu isleýäs. Google'ňa yarar ýa-da yaramaz. Eger burada hakykat bolsa, herkim ýalňyş bilýär. Menem ýalňyşdam. Menem ýalňyşymy halk düzeldir. Halk düzeltmeli. Biri-birimiziň kemçiligimizi hemme zadymyzy aýdyp durmaly. Şonu düşünje ösýär. Şonu jemgyýet ösýär. Sen össeň, düşünjäň össä. Sen netiben kysmatyň hem ösýär. Hemme zat biri-biri bilen ilteşikli, baglaşykly. Özüňi kämilleşdirmän, özüňi ösdürmän hiç zat edip bolanok. Katar, Gurbanoğlu, Taliban iki sapar 10 milyardan kredi aldy. Gurbanoğlu. Katardan. Katar, İran Türkmenleriniň prezidentlerine 400 milyonluk samolyot sowgat berdi. Bağlanşyklar barmy ka? Anyklap bersene diýe. Bular maşgala biznesleriniň netijesi, sen aýdýanlatlar. Häkimetde oturandan maşgalalary biri-biri bilen tanışýan, öz aralaryna biznes edip başlaýarlar. Şoň üçin inni şeýle bir ýagdaý bar. Käbir döwletler bir-birine duşman ýaly görünýär. Duşman ýaly zat, gapmagarçylykly ýaly pikir edýär. Onuň bir ýerde seredýän biri-birine duşman ýaly görünýän iki ýurdun prezidentiniň ýa premier ministriniň ýa şoň ýolbaş döwlet ýolbaşçylaryndan kim bolsa, şolaryň çagalary o duşman ýaly görünýänden çagalary bilen giýje klubyna o biznes, bu biznes, onna şey diýip berler. Ýadyňyza düşýän bolsa, bir ispitek çap edildi. İran'daki hökümet ýolbaşçylarynyň çagalarynyň daşary urtlardaky bank hasaplaryndaky pullarynyň meçberleri. Hiç kime düşman değil. İnha esası düşman. Torul be. Ağamaçan Murad ağa bilen sorup jogap. Netip bolsa, bilemok anyk wagtyny ýöne bir gün, iki gün öňünden netip bolsa bildirişi ederiz. Sedem taýýarlygyňyzy görüň, soraglaryňyzy medeni derejede pikir alyş geçireliň diýip umyt edýän. Murat Ataýew Sazyol Batyr menden jogap berdi. Tamam, ýanarda baýhan berdäki adamlar bary kellesi beýni bilen pikir edýänler. Düşünýän. Başka ýer bilen pikir edýänler başka ýerlerde. Ýürüňiz bolsunlar. Çüýleýäňiz sizin. Çüýleýäňiz sag bolun. 1,5 saat boldy efirimiz. İş günü, ertirem iş günü. Her kimin alada sezady, ýerden işe gitmeli, iş aladalar zatlar. Şoň üçin men
köp saklatym gelenok öz işlemem dogrusyny aýtsam duguşyklar ele zatlar çağlary wany zatlar gitmeli. Karaja oglan ömrüňe bereket köp sag bol, döwlet işiň rowaj, bilel kalan taja bol, kararlio, yanarda gollaýan diye sag bol. Kararlio. Ha o Murat Kurban filan bir soraw jogap etdim diýip bir planym bar, netip bolsa. Ha o şoň üçin sorawlaryňyzy zatlaryňyzy taýýarlap Murat Kurbanow ni bir ýyldan bäri biziň aramyzda siýasatda, opozisiýada, görüşde, hereketde. Şoň üçin soralyň. Murat Kurbanow öň nähili görýärdi, ini nähil görýär. Türkmenistanyň syýasy aktivligini. Hakykatdan ham şu bir ýylda näme boldy? Bir ýylda bolan gören zatlaryny, dadyny öz gözüňde tutan maksatlaryny ýetip bildilermi? Bilmedilermi? Ya näçe prosentine ýetdiler? Şolar ýa-da sorawlar. Oňdaşyndan ýygydarly tomaşa edýän zat edýän watandaşlarymyz baý bolsa, eden çykyşlar bile banaşykly, aýdan sözler bile banaşykly berjek sorawlaryňyz bolsa berin. Men häzir size e-mail ýazaýyn. Gaýrat edip şu e-mailden habarlaşyp bilersiňiz, sorawlaryňyzy iýberip bilersiňiz. Sorawlaryň üstünde öňünden pikir alyşyp bilersiz. Gowy taýýarlyk görelim. Batyr Sagzawal bilýän işe gitmeli, ýer turmaly. Şoň üçin seňem gijan rahat bolsun. Sagzawal ömrüň uzak bolsun. Hemmemiň Allah ýardamjymyz bolsun Sagzawal. Kararlio elini gurgana goýup geplese berjek sorawlanma. Ýanna Kur'an kitab alyp gelsin. Kararlio sen aýaman. Bolýa. Çeýdik görelim. Torul be. Begende maňam gaty gowy bolar, birleşip alalaşmak ötüşe ýol bolar inşallah. Maksat bir bolandan soň dogry hereket, dogry programma, dogry strategiýa bolandan soň ýekejine şanawa olam diktatorlyk. Diktatorlyk diýende bir adam däl. Düşünje, mentalitet bar. Şo mentaliteti ýok etmeli. Kurban bolan ýok etmek kynna. Ya oň töweregindäkileri. Şo mentaliteti ýok etmeli. Häli aýtda millet parazlyk diýip. Millet parazlygy şo mentalitetiň suwaryan zeheri. Haşaloty suwaryan haşaloty şo. Şoň üçin hemme zat biri bilen banaşykly. Siýasatdaky aktivistlik meýdançasyndaky adamlar bir-birini tanamaly. Bir-birini tanamasa ýalňyşýarlar. Şoň üçin biz ýalňyşma diýäli. Bir-birimizi has gowy tanar ýaly öz aramyzda pikir alışmaly. Pikirlerimizi çaknışdyrmaly. Pikirlerimizi ýugurmaly, garaşdyrmaly. Şonda düşünje ösýär. Şonda medeni taýdan ösüp bolýar. Jemgyýetem ösürip bolýar. Şoň üçin pikir alyşyp geçirjek bolýar. Eger mümkin bolsa. Ýokman ösüşe peýda bolýar. Gurrunsyz peýda bolýar ösüşe. Gurrunsyz.
Toğrulbek Saňar ağır artilleriya çekili uğradı. Uka. Bizim yavaş tamamlaly. Murat Ataýewiň aýdýanyň gaty dogry. Eýle birine and içip içirip bolmaz, ýüregine bersin. Gurgany el goýup ağlaýanlaram köp. Türkiýede bolsaňyz görüp ýörsiňiz. Elinde gurgan her ýyl bolup berenler bar. Şoň üçin ýa-da adamyň özünde neme bolşy. Men Murat Gurbanow bilen balanşykly bir çykyşymda aýdanlaryn. Eger öýderleýänler bar bolsa görürsiňiz, bilirsiňiz şo taýda. Men başga birine jogap beremde. Murat Gurbanow sana da şular ýalyky näde doğru maglumatlar berýärler. Sen men tananok diýip şo aýdypdym. Hiç ýeli men duşmançylygyny hiç sadym ýok. Emmekşi bir-birini tanamaly, bir-birini gollamaly. Bir duşman we olam diktatorlyğa garşy birleşip dogry görüşmeli. Ýalňyşman. Biziň esasy maksadymyz şol. Şoň üçin şonu aýdyşmaly. Murat Gurbanow sense ýönemeni adama o derece berilen o derece Türkmenistanyňky pul bilen diplom alynşýarly berilen ok hiç kim. Eger Murat Gurbanow şolar ýalyky dereceli uzak günne orun söwürsün boýunça şolar ýaly derejä ýeten bir türkmen bolsa hemmemiz üçin bu ýsanç olum siýasata girip siýasatda bir iş etjek bolýan bolsa baş üstüne pikir alşaly, bilelikde hereket edeli, hakikat üçün çıkış etse hakikatin tarafından bolsa bilmem üçün bilelikde hareket etmeliler. Ya pikir alşmalılar, inňabından öz ara pikir alşmalılar. Olar ýalyky derejä ýeten ustad adamlar o biznes bir tarafa senseýlik düýünden başga. Şoň üçin men şonu aýdanlar. Senseý bolsaň sen bu zatlara düşünmelilik. Şoň üçin şo senseý bolan üçin men Murat Gurbanowa aýratyn berýän ünsüm bar. Hormatym amma. Edil şolar ýaly Türkmenowy diýen bir aktivist bar. Ol Ali Baba we Kırkkarakçylaryň arasynda. Ýöne näme diýdim şoňla baglanşyklap. Eger o hakykatdanam waýenny jurnalist demek, kontrrazvedka demek. Biram on ýüzüne zadyny açyp zat edip her ýyl bolup gördüler. Küntüler, syýasy küntülerimiz. Sumut bilen meşgullanýar. İki sany durmuşda adamy adata adamlardan tapawutlanýan iki sany zat bar. Biri sumut. Sumut bilen meşgullanýan adamyň ýüregi gaty duýgulu bolýar. Gaty duýgulu bolýar, duýguň adamy bolýar. Sumutçy diýmek. Duýguň adamy bolýar. Ol ansadan ol gaty erwet dalym bolup bilmeýär. Ya gaty bir ýalňyş pozisiýada kejirlik edip durup bilen okda hökman halkyň tarapyna geçýär. Şoň üçin şol iki uğur ýankaýdyşmaly. Goranuş, söwüşdüň otu uğrundan dereceli adam, biram sunmutda dereceli adam ansadan hakikatin halkyň garşysyna bolanok. Şoň üçin men Türkmenowna da diýdim. Türkmenowlum düşünür ýeri weş diýdim. Belki bilip oňam bilýän başga bir zady bardyr diýip enidem men umytda. Şo Türkmenowlu barada da. Şoň üçin Murat Ataýew dille Allah edilýän iş başga gaty dogry. Orazan sagykda duşmak ne diýip etsin? Toýda çaklaý gatnaşyp durmak ne diýip etsin? Sag ol.
Karoleo eger musulman bolsa Allah'dan gorkýan bolsa beriljek 2-3 soraw bar. Berersiň sorawyňy medeni görnüşde netip bolsa, ýanarda Murat Gurban $500 getirsin, söz berenini ýadyndan çykarmasyn. Türkol başga, hakikat başga. Ýanarda Karoleo elini Kur'ana goýan köpdir ýöne ýalan üçin goýup bilýän bolsa, jogabyny biziň dälle kimiň öňünde bilse bolýar. Düşnükli. Batır. Ýanarda köşeş hemmämiziň duşmanymyz bir olam diktator. Gaty dogry. Şoň üçin öýkü kinäni bir tarapa goýmaly, biri-birini gowtanamaly, pikir alışmaly, pikirini kämilleşdirmeli. Eger çaknaşdyrjak bolsaň pikirlerini çaknaşdyrmaly, pikirlen görüşsin, pikirlen çaknaşsyn. Ýöne hiç kimiň şahsyna, mertebesine hüjüm etmeler, şahsyny kemsitmeler biziň prinsipimiz, biziň kanalymyzyň alyp barýan işlemimiziň prinsipi şu. Durmuşda her kim ýalňyş bilýär. Hemmämiz etden, suwdan, gandan. Hemmämiz duýgulu adamlar. Esasan biz günden bir halky bolamyzsoň bizde emosiýa bar. Şoň üçin ýalňyşmaýan adam ýok. Her kim hemme adam bilen ok, edip bilen ok. Şoň üçin biz bileleşip etmeli. Şoň üçin biz halk bolup, jemgyýet bolup ýaşaýar. Adamlardan guruluşunyň manysy şu. Adam jemgyýet bolup ýaşamaly. Jemgyýet bolup bir iş etmeli. Şoň üçin ýeke-ýeke. Şoň üçin her kim bir energiýa stansiýasy, energiýalarymyzy biz birleşdirip bilsek, has täsirli görüşip bileriz. Her kimiň öz pozisiýasy bolsun. Biri bilen gepleşmek, birini efire çağırmak diýmek, birleşmek, bağışlan, bile bir ýorgonyň aşagyna giren ýaly edip terror hasap edýär käbir watandaşlar bolar ýanlar. Her kimiň öz pozisiýasy bar. Ýöne maksat bir bolsa, diktatorlygy, mentaliteti bilen, kökü bilen, aňarsy bärsi bilen ýok etmek bolsa, baş üstüne biz näme üçin bilelikde hereket etmeliler. Bilelikde hereket etmeli. Bizim daşary ýurtda, olam daşary ýurtda her kimiň bir gowy bilýän uğury käri bar. Her kim öz uğrundan goşandyny goşsa, proses çaltlanýar. Şoň üçin gowy adamlary ýeke goýmalylar. Gowy adamlary şagallaň ortagyna taşlamalylar. Sırtlaryň ortagyna taşlamalylar. Hemme kişiň hökman bir uğurdan halkyň geljegine oňaly täsir biljek tejribesi bardyr. Şo tejribelerden biz peýdalanmaly. Esas maksat şo. Tejribelerden peýdalanmak, pikirleri ösdürmek. Özara pikir alışyp adamlary has gowy tanadýar, tanışdyrýar. Şoň üçin sizem taýinlanyň, bizem taýinlanaly. Ýaşy niýetine ýarym döwlet diýe. Ýaşy niýetde bolaly. Onda şuňky efiri şunuň bilen tamamlalyň. Şuňda Mehribanda onlar halkara Türkmenistana sapar edýän halkara gurumlaryň işgärleriniň hökman öz şahsy saýpalary bolýar Twitter'de. Olar Twitter aktiw bolanýar. Hökman şoňa ýerderli ýagdaýda Türkmenistan bilen baraşykly hakikatlary, publikasiýalary, makalalary, gepleşikleri hemmeleri iýerip duruň gaýrat edip. Haýyş. Murat Ataýew. Dogry ýola düşýänçek illeşler ýola dowam biri-birimizi düşünjek bolalım. Gaty dogry iş etmeli. Düşünmek, duşman kazanmak ansat, dost kazanmak kıyın. Şoň üçin adamyň göwnüni degmek ansat, göwnüni almak kıyın. Şoň üçin gelin biz kıyın işi başaraly.
işin ansadyna da kıyınına has bäkmitli peýdaly sowaply tarapyna seredili. Ona köp sag bolun. Garaz oglunyň aýdyşýaly, köp sag bolun, giýjeňiz rahat bolsun ýerleşler, mehriban doganlar, gadardan tomoşaçylar. Gyssaly bir habar, gyssaly bir ýagdaý bolsa, göni ýaýlym edersiz, çykarsyňyz, garaşlaryňyzy beýan edersiňiz. Bolmasa, hepden soňuna hemme kişiň işden gelen wagty, boş wagty, 6-njy gün akşamlyk netip bolsa hemmesini toplap ýene öz aramyzda pikir alışarys. Eger boş wagtyny gabat ýetirebilsek, Murat Gurbanow bilen şu hepden soňuna efir edebildik. Onu hasamoy, onu pikirlerinizi aýdarsyňyz, edil şolary ýaly ekrana getirir. Öne medeni şekilde aýdyşmaýaly. Şert şu medeni şekilde. Hiç kimin şahsyna hüjüm ýok. Mertebesini petretmeler medeni görünüşde soraglar ýazylmaly. Şoň üçin Batyrjan Samanet dur. Murat Ataev bilelikde bileýän kanyň hemmäňizi mehriban doganlar sag bolun. Allah kuwat bersin, Allah ýarňyz bolsun. Ertigi işe gidýäňiz ýer turmaly, iş etmeli. Her kimin güzeran alydysy. Şoň üçin birinji nowatda güzeran çağlar, maşgalalar birinji nowatda esasy biziň mukaddes wezipemiz şol. Şoň üçin hemmäňize Allah kuwat bersin. Ömrüňiz uzak bolsun. Allah jan bereketinizi artdyrsın. Ömrüňize, öýüňize, ojaňyza, geljeňize bereket. Sag bolun. Toýda görşelim. Giýjeň rahat bolsun.